Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Bidun mukaddeme çünki wagt az. Bir aýtjak gürrüňim bar. Biziň aramyzda Türkmen sähramyzda suhandarlar beter käneligdi. Hak bilen batyly tanymaklykda umumy musulmany da eger çarçuwy bilmese öz jaýynda gynanygly. Otam käwagtlarda men dost oglanlarda aýtýan özüm, o sözi de aýtdym men, ony şu aýtjak gürrüňimi. Men şägirtleri iki hamana men özüm bilen bir 6 aý, bir ýyl men öz kelaslarymda şereket etýärler. Şolara men haky düşünmekligiň ýoluny öwretýän. Ha, ters düşünýän adamlaň kefiniň näporum tersligini, näporum ters aýtýanlygyny şony aňlamaklygy öwretýän, nahaýatan şägirtler şu forum bar gelýär ki, şolary soram anlap bolmaýar. Käwagtda men gülüp aýtýan-da size, Owal size-de aýdan gürrüňim, töwerekde-de aýtýan ki, indi sizi men allap başarmaýan ýaly. Ýani eger geljekde hulasa haýsy bir zat gerekli men öz Hudaý saklasyn, Allah soň iman etsin hemmejegimiziň haheşatyň yzyna gidip, nefsiň ugruna düşüp, men marahym şu alyp barýan tertibimden ýazsam, ýani indi men daş töweregimdäkiler de aňlaýarlar, amma Allahun öňkem Allahun ne şuň ugur çaşyp barýar. Şu çarçuwy eger bir adam bilse, haky düşünmeklikde hiç bir adam şony allap başarmaýar. Din düşünmeklikde sen hetmin marahim Allame dehr bolmaly. Din düşünmeklikde sen hetmin marahim ahun bolmaly. Din düşünmeklikde sen hetmin marahim bir ol aňry baş eten molla bolmaly. Dogry olar men senden kän zatlar bilýändirler. Ýöne hak bilen batyly saýlamaklykda eger bir çarçuw, şu çarçuwy raýat edilse, Her bir adam haky ýetip başardy. Näme iş etmeli? Iki iş etmeli. Awwala doga etmeli. Halysana. Ya Allah her kim meňki dogry diýe. Ol bir zat diýip dur, bu Osmani diýip dur, o Wahhabi diýip dur, o Tawhidi diýip dur, ol ýene bir zat diýip dur. Her kim hulasa bir-birini red edişip başlaryna gaý. Ya Allah meňe haky kökez. Allah Taala Rabbimiň özi wädesi bar. Ke we ýehdi ileýhi men ýunib diýipdir. Her kim enabaty bolsa, ýalbarmaklygy bolsa, çyn bitin ýürekden sen dogryny islemeklik senden Allah Taaladan bolsa, mahal ki Hudaý Taala hidaýat etmesin. Dişiňde bolar, huşuňda bolar, sert derset Hudaý seni hidaýat eder. Ýüregiňe şony guýýar Hudaý Taala, haýsy dogry? Men käwagtlarda aýtýan-da ki, muhtelif adamlar bar biziň mantagamyzda. Şo da gürdeşlerinde agy falan sen bir bir derset ihtimaly hata ber sen. Ýok, men asla ihtimal hata beremak. O baba sen zerer çekjekge. Sen birçe derset ihtimaly hata ber. Ya Allah mene hak diýip ýan. Şu düşünen zadymy hak diýip aýtýan. Ya Allah maňa hak düşündir. Maňa dogryny düşündir. Ya Allah men ýalňyşýan bolsam meni hidaýat et diýip, şuny Allah tebarek we taala biz awwalky bir hele Hakyky haka ýetjek bolsak näme etmek gerek? Doga etmek gerek. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüňde bir çarçuw da bar. Şu çarçuwa belet bolmaly. O da näme? Hanefi mezhepden menen mesailimi sorap durmaly. Mezhep ma? Mezhep din del. Bizim dinimiz İslam. Kitabymyz da Kur'an, Rabbimiz Allah Teala, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimiz. Bizim dinimiz İslam. Emma mezhep diýerleri Eger şu mezhepden çyksaň, şyň yzy adam gomrahyýa garşyny çekýär. We eger mezhepden fetwa berilmese, adamzadyň yzy hakykat ýoldan marahym çykmasyna sebäp bolýar. Mezhebiň hakyky gerekdigini ol bir zenana, awala men dastanlaryny Geçen klaslarda aýtdym, şonda gawy düşünseň bolýar. Mezhep näme üçin bize gerek? Mezhep şundan üçin gerek, özüm musulman doganym. Näme Hanefi mezhebi biz gaýym durmaly diýip aýtýar. Awala garyn häftem häştimde şuňa ijma bolupdyr, aga her kim dört mezhepden de çykmaly, her kim de bir mezhepde durmaly diýipdirler. Wajib li gaýrihi etipdirler. Gerekli etipdirler, şun bir mezhepde durmaly. Näme üçin bir mezhep gerek bize? Onda bir zenanaň dessanda mun gawy düşünseň bolýar. Bir zenana Gazyň ýanyna barypdyr. Gazy Maliki mezhep, zenana da Maliki mezhep. O zaman zenana arzahal etdir gazyya. Gazy gürrüňini eşidip, soram o zenana diýipdir, Kur'an bilen pygamberiň aýdan hadysine görä keseýinmi, hokm edeýinmi, ýa ýok? Ymam Malikiň aýdanyna görä keseýinmi diýip aýtdy diýip. O zenana akylly zenan demişdik. Onda Ymam Malike görä kes diýipdi. Ymam Malikiň mezhebine görä fetwa ber diýipdir. Oňa gazy geň galdy. O näme diýip, meger Hudaý bilen pygamberden göňdemi diýipdir. Onda ýok, Hudaý bilen pygamberden göňde-de. Ýöne jenaby gazy, men seň düşünşiňe Kurandan, hadysdan ynamym ýok diýipdi. Men seň düşünşiňe ynamym ýok diýipdi. Men Ymam Malikiňkä ynamym bar diýipdi. Eý şu suratynda musulman dogan, şu günki türkmenistanyň hemme tagsyýrlarynyň sylagy, hormaty, edebi, ehtiramyny saklaň jaýynda, emma hakyky işi berlip duran zat, Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna göräligini ýa däldigini biljek bolsaň, näme etmeli? Şony mezhepden tagsyr, Henefi mezhepden maňa aýdyp berdi. Henefi mezhepden maňa ýazyp berdi. Meniň günde dost oglan Turtu köçekde gürrüňdeş bolanymyzda iki bolup diýe bir ahuna deň gurduk diýe. Men de soň aýtdym diýe, wede, şundan soraňda mezhepden sora ha diýdim diýe. Otam şondan derrew çykanem, Om diýe, deň gurduk diýe, soradyk diýe, hawa şi Türkmensahrada sünnetden sonra bir tertip bilen Kuran okuyulýar, ondan sonra doga edilýär. Şu zat nirde bar şu diýdik diýe. Derrew çykan Kuran okydy diýe. Faqra'u ma tayassara minel Kuran. Hudaý Teala Kurany özi Sure-i Muddessir, Sure-i Muzzemmilde gelýär. Kurandan her mukdar okyp başlasaň oky diýip diýe. Şony okyp diýe, şu aýaty okyp özi iştihad etmän durup diýe, fetwa bermän durup diýe. Otam men gapdaldaky kakdym diýe, baba, şi özünden fetwa beripdi. Şu özünden fetwa beripdi. Şu mezhepde fetwa berenak. Otam şu taýda musulman doganym, eger şu çarçuwa biz gaýym bolsak, inşallah şonuň bereketine bizi ýoldan azaşanlar azaşdyrmarlar. Ýoldan azaşanlar bar. Ýoldan çykanlar bar gynansak-da. Sen indi kim ýoldan çykypdyr çykmadygyny biljek bolsaň, sen öz mezhebiňi bil, mezhepde maňa ýazyp ber, haýsy bir zat bolsun. Haýsy bir zat eken mantygada iman taýdan, agyda taýdan, mesaili furuý taýdan şony barahym sen dogry dogry däldigini biljek bolsaň açyk gürrüň. Bir Hudaýa sygynmaklyk hakynda Ymam Azamyň agydasy nämedi? Derrew hadysa bökerler. Ýok, Ymam Azamyň agydasyny maňa aýtyp ber. Mezhepbaşyň agydasyny maňa aýtyp ber. Ymam Azam şoň hakynda näme diýipdir? Ölüň hakynda aýat kyrky ýüzi pişirip berýärler. Ymam Azam näme diýipdir? Mezhep näme diýipdir? Kamat diýmekligiň hakynda mezhep näme diýipdir? Sufraň başyna el galdyrmaklygyň hakynda Hanefi mezhebiň ulamalary näme diýipdir? Ýöne näme aýyby bar, näme irady bar? Näme aýyby bar, irady şytada bar. Ymam Azam rahmetullahi aleyh her bir doga sogapda, her bir ämin sogapda, her bir Kuran sogapda, her bir namaz sogapda, her bir sadaka-da sogapda. Belki şuň hemmesi şerigata görä bolsa sogap. Sen şu wagt özde jumga baraňda ýazgyldy-da. Hutba okaýyp duha namaz okamak-da haram, keplemek-de haram diýip goýupdyrlar. Namaz okamak haram bolýar bir wagtda. Sen daň atandan sonra gelip metjitde teheýýetül mesjid okyp başarmaýarsyň. Sen üç rekat otur wajyby aradan wagtyndan başla sen jemaat okyp başarmaýarsyň. Sen mana hem ruku gawdat emma iki tarap ruku edip başarmaýarsyň namazda. Secde de gawdat emma sen dört habar, dört habar sen secde edip başarmaýarsyň. Her bir zady ke ba şol şerigata görä bolmaly. Olam inşallah şu çarçuwa gaýym duraýly. Mezhepden soraýly, mezhepden bileýli, mezhepden maňa ýazyp berdi. Ýöne kefe ay towjih edip görýär, beýle bolýar, şeýle bolýar. Hanefi mezhebiň kitabynda Allah şu 1400 ýyl geçipdir, şu 1250 ýyl dagy Hanefi mezhep bilen ma ummata hilafaty bilen hökümet edipdirler. O şu ýazgysyz zat ýok. Hanefi mezhebiň içinde näme bar bolsa şo belli. Mezhebiň öz aýdanyna görä biz eger düşünsek, düşünip de amal etsek, inşallah o fetwa sorasak, Sen etseň bolsa ýazyp ber diýip-de durma. Aýdan gürrüňi şol ters düşünen adamdan soraňda, bagyşla Hajy ahun, şuny maňa ýazyp ber diýeňde-de, mezhepden ýazyp ber diýeňde şoň ýüzi-gözüň gözde hem ýalp-ýulp edip bar ahym ýüzi-gözi ak-gök bolýandyr. Şony ol aýdyp duranynyň ýalňyşlygyny özi bilýär ahym oň. Şony soraňda, tagsyr şuny mezhepden ýazyp ber diýeňde, ýazyp bermeden üçin şoň ýüzi-gözüň gözde. Hak adam öz ýüzi-gözünden-de, oturyp bolup oturyşyndan-da, kepleýşinden-de aňlasaň bolar. Allah tamjan towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.